Goňşularym salam aleyküm. Ine 5 ýyl bile okan kursdaşym şu wagt e, Kerki ilinde toýda ekeni. Şu bölüme ýagşy goşunyp. Gowmam. Oh. Işler gowmy? Janmy? Gowy. Kömem. Ýadatmadymy ýa? Ýa, ýa, aý ýada, näme şey işiň ne? Brat şu wagt e, kursdaş diýgin zat diýdiň bir e, näme ýadyma düşdi. Ýadyňa düşermi aýtsaň? Özüm bir gün ýyllykdaş, kursdaşym göni bir ýyllyk. Aha. E, Kursdaşlardan şu wagta çenli gatnaşýan lan. Ba. Kim? Bilýän. Ol Alýa. Halypa. Hawa, şu Alýaşan 13-nji ýyl okuwa girdik. Şu güne çenli ýanymda. Şu wagtam institutda 5 ýyl ýanymdady. Şu adam ýa şu production işe. Hawa, ýanymda postoýan. Saýatda toýuna da bardyň ol. Ha, toýuna. Başga adam bolup çykdy bilýän. Hawa. Bu aşağıda näme diýip. Ýa, o soru verdin şu kursdaşlardan. Ine, şoň bilen edil okuwda da bilejetdik. Şu adam ýa şoda, ýa şo upravlýaş şol. Okap ýördük welin, agam aýtdy ýa Ylýas jana. Aý men sen mugallym diýip ýörün aw diýip. Daşda. Agam müňden biriniň bir e, baryp bir ýere diräýjek wagty barmy ýa gidip Ba, durýar. ba, ba, ýok, indi seret şo zat, gowy sorag berdiň. Ne diýip bolsa, e, şu gün ertir bu bu günler welaýatda talyplar kanikul bolansoň öýlenip toý edip durlar-da. Hawa. Ondan şu welaýata gatnap ýörün. Ne diýip bolsa, indi şu wagt iýul aýynyň 13-i dogry dälmi? Hawa. Maksadymyz boýunça eger nesip etse 20 bilen 30 aralykda finala çenli bölek ýazylmaly. Indi üçünji tapgyr bolýar-da. Hawa. Üçünji tapgyr ýazylýar, ondan arda diňe finalla. Düşündirilmi? Hawa, uzak gitmez, Allah ýol berse, şu ýylyň içinde jemlener, gutarar. Daşda. Ha. Şony soraýarlar da bize. Ha, e, ullakan adamlar bolup gitdi. Geljekde näme plan? Nämede? Sungatda. Ine müňden biri bir üýtgeşik özi diýýäň da. Hawa, hawa. Şoň ýaly näme bar? Ba, şon ýaly. Barmy? Ba. O paltomy burada? Ýok, ýok. Edil şo müňden biri ýaly, ýöne has ondan bir ulurak proýekt bar. Nesip bolsa şu wagt o-da özleşdirilip otyr. Allah ýol berse, o-da şu ýylyň sentýabr zady o-da başlar-da. Sen şu rebi taşladyňmy? Eý, rep aýdam. Ýo arada sen Bloger. Instagram döwrüň sen waýn zat edýärdiň bilen. Hawa, hawa. Ol e, aýdymlar bardy, Musa romantikdim. Hawa, hawa, Musa romantik. Hawa. E, Öýlendiňmi? Hawa, iki çaga. Ýaş çaga. Iki çaga. Tüweleme, ogul gyz. Biri gyz, biri ogul. Tüweleme ýaş uzak bolsun. Sag ol. Brat, üýtgemänsiň, şol sorag maňa seret ha. Ýa üýtgän. Ýa ýa üýtgän. E, sen ben. Ben bir kaýdyr da men ýaly ondan öň toýa gatnadan iş adam. Proýektim bar, tanamadyk, bilmedik, çarma toýuma girýän-de. Ha. Şol şu Kerkiň toýuna geleýin hemem seni göreýin diýip geldim-de. Şeýlemi? Hawa. E, gowy diýýä. Gördüňmi öňünden çykmaş. Men siz ýalňyşmasam aýdymçylardan Lukas bilen ýazdyň ha? Lukas. Şony gördüm. Resul bilen ýazdyň öýdýän ha? Resul bilen. Ha gördüm şolary. Farhat. Farhat bilen görem. Indi begenýän sen bilen hem bolýar. Nesip bolsa, nesip bolsa. Şähere barsaň habarlaş. Boldy boldy. Ine e, şuňa moment bolýar ha. Geçmişiňizden bir adamy alyp bilýäňiz diýseler. Ha. Kim alardyň abi? Ejem. Ejem. Ha. Jaý jennetde bolsun. Türkmen repde kim karol? Şoňa sen nokat goý, aýda. Ýok, wah, men nokat goýjak, ony men zat däl o. Men şu wagt kim diýersiň diýdim bilýän? Ha. Däl diýersiň diýdim. Saý. Diňleýärdiň ha o. Dize diňleýärdiň. Adamzat. Men diňleýän ha, dize diňleýärdim, adamzat diňleýärdim. Espiterem diňleýärdim. O nämede institutda ýörse, Ey dizet adamzat diňlediňmi diýip birini soradym. Olam ýok kim o zat? Ey dizet bilemok diýip niýetdi. Sorag brat. Müňden birine Emin aga aýdyp biziň kursdaş Parahat Burjaýew. Emin aga etdiň ha. Şol näli saýlawlarda şony diýdilermi ýa özüň şo kursdaş tanyş gowy dost Ýok, öz pikirini aýdyp bilýän oglan. Hawa. Sungatam bar. Hawa. I öz pikirini hem aýdyp bilýän Emin agada da esasy zatlaryň biri şo sungata düşünip i öz pikirini hem aýdyp bilmek. Iň gowy görüp görýän blogeriň? Myrat Molla. Myrat Molla. Hawa. Irden turup, irden näme turup, Turulýar. Aý onuň ýary-da. Irden turup näme etýäň? Birinji bolşa telefon alýaň-a. 100%. Haýsy priloženiýa girýäň? 08 00 girýär. Nol sekiz segsenmi? Budilnikmi? Ýok, edil gelen jaňlar şoňa girýär. Ha, gelen jaň. Elim ýataňda perezişas goýup ýatsa birinji turup şoňa görýär. Meň jaňym geçip gitýär-de şoňa. Ýok. Sungat ýolunda iň ýakyn dostuň. Kän jaňlaş, kän Myrat maslahatlaş. Molaýew. Agam haýsy aýdymçy bilen gowy geçýär toý? Menmi? Tapawut Iň ýok. köp haýsy aýdymçy bilen Türkmenistan toýda boýunça. bolýaň diýip sorasaň aýdyp bereýin. Iň kän haýsy? Hajy Ýazmamedow. Daşda. I soňam Hajy Hemra. Hajy Hemra diýen. Ha. Ýagşy goşgyň adyň. Orsça bilýäňmi? Hawa. E, Dogrudan dogry perewod edäýdä anda orsça. Ýagşy normal. Normal goşgyny. Armiýaýew. Ar- Normalno Armiýaýew. Dogry Normal dogry. armiýa bolýadan. Normalno Armiýaýew. Agam ine şu ýyl 2025-iň iň trend hit aýdymyny sen haýsyny goýýaň diýip sorasalar, haýsy aýdymy saýlardyň? Bolýa 2024-e maňa. 2024-nji ýylyň gowy aýdymy. Mähribanlar ör turuň. Baş egeliň Serdara ine şul aýdymy men gaty gowy görýän. Brat sungat ýolunda üstünlik Allajan şu müňden biri ýaly ähli başlan işiň şeýdip halk tarapyndan gowy garşy alsyn. Sag bol Mustajan. Göreme şat. Sana da gelen üçin, hormat eden üçin sag bol. Işiň ugruna bolsun. Sag bol. Dawayçy. Mustajan. Rabotaýym. Daway dost. Sag bol. Sag bol Musa. Sag bol. Mustajan, Mustajan.